eskerleri Harkov şäherini Rus eskerlerinden dol ýagdaýda goradylar we ele geçirdiler. Soňky gelen habarlara görä Vladimir Putin Zelenski bilen Belarusiýanyň Gomel şäherinde özara gepleşip geçirmek isleýändigini aýdyp, Zelenskiä çağırış berdi. Emma Zelenski bu geçiriljek gepleşigi Belarusiýada kabul etmedi. Belarus tarapyndan bize garşy hüjüm edilýär. Bu özara gepleşigi Türkiýede, Azerbaýjanda, Ruminiýada, Polşada geçirmegi teklip edýärin dedi. Emma Rus tarapy Zelenskiň bu sözlerini kabul etmedi. Bu görüşmäniň öň ýanynda Zelenski Belarus prezidenti Lukashenko bilen özara telefon gepleşigini geçirdi. Bu gepleşik iki lideriň arasynda bir ýyldan soň ilkinji gezek gepleşik boldy. Bu gepleşikde Zelenski Belarusiýanyň Gomel şäherindäki özara geçiriljek gepleşigi kabul edýändigini aýtdy.